Hemen salam dostlar. Online gepleşimine hoş geldiniz. Bugünkü mihmanımız Farhad Orayev. Körmesden turib kimlerge aşık buldu Farhad uzaktan bir peri geler bu kim eken Amma yüzü getirmolar bu kim eken Assalamu aleyküm. Salamu aleyküm brat. Oğlum cansam mı? İşler uğruna mı? Yaxşı brat, yaxşı Xudoya şükür. Qo'ymadingmi? İşləyəm sağma, armada. Xudoya şükür dedim ki o yuvaş hareketçi ediyor. Tölerim. Daşından görýän kliplerini, aýdymlaryny begenýän teň adyna guwanýan. Sağ ol. Ve bilişine göre köp uzağa çekmän gönü başlaly. İlki bilen özüňi tanıtsaň, autobiografiýany gysgaça aýdyp berseň. Ben bilişine göre Orayev Farhad, Farhad Orayev 1989 ýylyň oktýabryň 25-nä Lebap vilayatynyň Seyit şäherine doğuldum. Şo taýda 2-nji orta mektebi tamamladım. Maşgalamyzda 5 doganduk, şuňa 4 dogan. Maşgalaly 2 oglum bar. Şeýle gysgaça özüm barada maglumatlar şeýler. Tüyleme. Kaçan öýlendin? 2011'de öýlendim. Onu yuvaş sonra olamadı geçelim ve aydımçı kârin varad aydıp bersen. Kaçan sınıfata girdin? Kaçan başladın? Sınıfata näyle diýjegim? Eger çağalyk döwrümden başlan wagtym alsam 4-nji klasda aýdyp başladym. Aýdymy. İlkinci 4-nji klasda aýdyp başladym. Onuň mektebiň ähli bayramçylyklary diýä, eýle beýle emmesini aýdym. Şo wagtdan bäri 4-nji klasdan aýdýan. Ýöne eýem halka tanalyp başlanym 2010-njy ýyldan. Sen ýalňyşman aýdaýyn şeýlerek sen öň diýar gruppasyndadyn. Näme üçin şo gruppa dağady? Näme boldy? Näme sebäpden? Diğer gruppa bilen gyzykly o wagt geçen wagtlar. Näme diýjem şo 2008-2009 ýyllar ýalňyşmasam şo 3 oglan bolup şo ýadyňda bolsa ABM gruppa bardy. 2007-2008. O şo 2007-2008 şo wagtlar ABM gruppa höwes edip şolaň kliplerini görüp tanslaryny öwrenip saýdy 3 oglan dawaý bizem şeýle ABM ýaly bolar zat diýip ýörite tanış tapyp näme edip özüm Seyit şäherde da Lebap vilayatynyň Seyit şäherine ýörite şolara dost näme edip tapyp oşa mekan bilen tanışyp ABM'däki mekandan şolara şägirt durup şeýit başlap gittik. Aýgarad 1 ýyl şolar bilen gastroller etdik. O klipler çykardyk, aýtdyk. Ondan gördük 1 ýylyň içinde hiç gele rezultat yok da näme ol ABM ba bizim edil ABM'in kapirovkası diýen ýaly şeýdi soň aýsoň hiç ýyl çörek zat yok
Ay garaz Ha, bir ABM yetik de ikinci ABM hökman değil ha. Ha o da. Son ay onun ay davay erkim başka kâr saylaly. Çatı bize bundan çörek yok pamoyum deyip şey dip dağış gittik de. Düşündüm. Farhat, sen çınlanım Azadbek Nazarbekov'un şagirdi mi? Yüreğime senge rahmim kelep ketdi. Kelgin gülüm erkelegin bağ bulayın. Sözlerinden şifa tapıp sağ bulayın. Hudağa şükür o son şagirdi. Edil başlan wagtymam bana şagirdi diýediler. Ýöne ol wagt näme diýär? Ol wagt gaýwana diýen ýaldy. Hawa. Ýöne şol özüm şo çağılımdan we şo dinleýän höwes edýän üçin soň ýörite şo Taşkent'e gidip o taýda tanış tapıp ýanky Halipa bilen görüşüp tanışıp şondan soň gatnaşyp gittik. Ondan şagirt bolup şeýle ondan şagirtlige durdum. Hakyky ak patasyny alyp men şondan öýlen gatnaşýar Hudağa şükür. Bir videoňyzdan bar ýalňyşmasam Halipa bilen bile oturup Halipa sen barada ýakynda täzelikler zatlar bolýar şagirdimin zatdy. Ak pata hökmünde o. Farhodjon ajoyib ukamiz, yaxshi san'atkor, o'zi shogirdimiz. Mana shu Turkmanobodda o'zi ijodiga baraka tilaymiz, omad tilaymiz. Gyzykly soralarymyň biri, sana meşgurluk getiren aýdym haýsaýdym. Tak, bana meşgurluk getiren aýdym. Anyk şol wagt başlan wagtlaryň bir 3 aýdym çykardym 2010-njy ýylda. Ýöne esas şol kim eken aýdym mı kaýyndy ýani şol. Kim eken aýdym Bamrat Hamdan, Halipa Bamrat Hamdan kim eken diýen aýdymyny aýtdym. Uzaktan bir peri geler bu kim eken? Hamma yüzüge termolar bu kim eken? Şol neme getirdim kaýyndy ýa men pikirimçe şol aslan seýaby kim eken diýerdiler ama öz adım tutman kim eken diýerdiler. Şon Halipamyzyň Bamrat Hamdan aýdymy kim eken o. Lewapda, Daşowda, gowy tanalyň, gowy meşhur boldun. Ýöne paýtagtda ýani Aşgabatda bir o diýen tanalmadyň. Şuňa näme sebäp boldy? Doğru emaysam ona bilemek biz zahmet çekýäs, edýäs, kliplerimizi çykarýas. Ýöne klip berde klip çykarýas. Zbornik nemeleri, diskleri, zbornikleri berde toplaýarlar Türkmenow şäherine. Şonu zborniga goşup satýardylar. Şol diskler zatlaryny Aşgabatda baran däldir belki şoňdandyr bilemek. Şuňa menem nokat goýaýyn, edil ştaýda sözüňe şu nokat goýaýyn. Velayetlarda çıkan aydımlar, velayetlarda çıkan klipler aňsat daşarda köp bir popularlyk, bir meşhurlygyny alan nokta sebäbi edil ýanky diýişiň ýaly. Hemme zat paýtagtdan ýörýär. Eger klipiňi 5 velayetde görkezjek bolsaň, onu paýtagtdan ýöretmeli. We biziň bilişime göre şu wagt biz kän ünsörem doktuk. Paýtagtdan kliplerimizi ýöredem doktuk. Ýagny bir klip çykarsak paýtagtda barmy ýokmy? Şonu gyzyklanýardyňmy sen? Men mysal üçin gyzyklanamokdym. Barmy ýokmy? Näme üçin bilemok? Şo döwür internet ýok, şo döwür YouTube ýok, Instagram ýok, häzirki ýaly aňsat däldi-de. Çıkan zat çıkan yerinde yayrasa ýöne paýtagtda eger zborniga goşulmasa edilýän ýaly 5 velayda ýaýranokdy. Şo bir kiçirek nüanslarymyz bady. Sen aýdyşyň ýaly elke şo ünsem berem zoktukda berýäs. Ştaýda özler alyp zbornikleri çykarýar. Onuň Aşgabatda bermek biziň kelläde gelmendir. Ştaýda zborniklerde ýa-da zapçylary aýdyp dur, aýdym ýörap dur diýip şey aýlanyp ber.
Inni başladık. Reklamanın iň bir paça görnüşini berýän mediatymda. Iň paça reklama klipler üçin mediatymy habarsy galma Döwran, men Döwran. İň Daş mediatymı reklamanda şeýdem alatsa bolarlar. Dostlar, size online dukan hödürläsim gelýär. Alibaba alış satış üçün önemli ve aňsat projeleniýär. Berde siz ähli haritlaryny satyp bilersiňiz ýa-da isän harityny satyn alyp bilersiňiz. Jay, emlak, kompýuter, telefon, tap audio. Gepin gysgasy bir harity satjak bolsaňyz ýa bir näçe harityny satjak bolsaňyz Alibaba muht ýükläp bilersiňiz. Ýagny töleksiz reklamaňyzy edip bilersiňiz. Alibaba projeleniýasyny ýüklemek üçin Play Market'da ýa-da Alibaba.com info saytyna girip bilersiňiz. Saglaryny aşakda goýup geçen ähliňize maslahatym. Bir mışmışlar var da soňky wagtlar owalara toýa giden okmuşum. Dogrymy? Aýo, oň ýala däl. Gidýär owalara. Gidýärmi? Soňkyda kaçan gitdiň toýa? Kaçan gittim. Häli naверное, bir aýam bolanok gittim. Gidýär eken. Gidýän owa gidýän. Ýöne aslamnoy ýem nime bilemek. Kän toýlumyz şäher içinde bolansoň. Emme eýem şäher içinde zayn toýlumyz bir iki toýlar gelýär. Owadan eýem zayn. Giç. Restoranlar o. Giç yüzlenýärler hem. Dogry gelse nime bolsa gidýäs mesele ýok. Farhat bilýän bizde owalarymyz kän şoňa meňde kiçik şäherlerde atlar kän Hudaýa şükür. Şu owalarda öňlerde öňkü gurun aýdan GPS ýok, ýagny navigasiýa dat ýok. Inni plan owa toýa barmaly sen we şu owalara toýa baranda şeýlerek pursatlar bolýardymy? Şu owany şu toý jaý tapýançaň kösönüp zat edip toýa giç galyp baryp şolar ýa pursatlar bolýarmy? Edil toýa giçe galyp oň ýala bolanok. Ýöne bolýar şoňa kyn tapýas. Kynçylyk bilen tap barýas. Ýöne edil oň ýaly giçe galyp oň ýaly näme bolanok. Men gruppamda bir oglan bar. Nizam diýip bir oglan bar. Sen bilmedik yer ýok bilýärmi? Tanamadyk adamam ýok. Ya bilmedim öň ýaşak geçipdirim bilemek. Şoňky ýaly hukman tapýar da şoň ýaly. Şoňky adamyň bolanan bir gowy. Ýöne gaýtam neme? Owalara geçip barýar, owalara tapyp daýat barýar. Şäher içinde giýje galan wagtym neme bolla arada diýip bar 2013-2014 ýyllarmy şäher içinde bolla şoň ýaly. Giýje galan wagtym olam näil giýje galan? Ine pırtık gelin yigit bilen gelin girmeli. Aýdym şu ýok. Ýöne maňa jaňy diýerler. Barýan diýär. Bilemek şo wagt neme üýtgödümi näýdi? Näme diýär şo nas nemen bilýän äli wagt bar diýip bar şo wagtam studiodan toy günäm bilýänmi? Agşama toy günnidem studiýaga girýärdik da bilýän. Berde oglanlar Bäring studiosyny işleýän wagtym günnidem studiýaga girýär. Onuň öýü işle ýere beýle onuň şeýle jaňy diýerler bol gelin bilen neme girjek kolay ýigit girsin ýa girsin ýetişýän ýa muzika başlaýar olar berden giremenen berden girip gönü mikrofon alyp aýdyp başlaýar şoňa alyp neme pırtyk momentler bolýardy. Oňa sebäp näme bolýar? Farhat, oňa sebäp yıldız ketel bolup bilýärmi? Belli bir wagtda sen ay men indi Farhat Oraýew diýip birazjyk yıldız ketelini özüňde dadet gördüm, duýup gördüm. Ýok, oň ýaly dat ýok. Men oň ýaly ýyldızlyk nämäni götürüp bilmän ýa oň ýaly dat bolanok menne. Men işin känliginden şoň ýaly bolýardy. Ýadyma düşýärmi öňler toýlarda zatlarda sen öňlerde şow görkezýärdiň bilýärmi? Go bet tanslar edýärdiň, şow edýärdiň. Ay ortam var, ýakýardyň, ýarýardyň da gepin gysgasy. Inni häzirki wagtda
şolar ýalyk şow ýok da has bilen sungot zat görkezýän ýöne öňkü ýaly tans eden ok. Näme sebäp bu? Ya ýaşyň bir ýere bardymy? Yok, şol hawu aýdyşyňar her döwür bir döwür da bilýänmi? Şol wagt edil şoň ýalda bir hili modady. Şo wagt eşiklemden tiktirip geýýärdik, her hili eýle beýle güllümi näme broşkalar goýup da edip bilýänmi? Şo döwür şoň ýaly tans edip näme diýärmizem go waspirmaýa diýerdiler. Soň bolýa uje bilýän sivilizasiýa ösüp dur Hudaýa şükür. Ýa birazjyk adamlaryň talaby ütkeýär, he? O oyunu birazcık skromny nämäni halap başlaýarlar bilýänmi? Birazcık toýda skromnyrak näme bolsaň şo mesele bilen agyr. Awa, ýöne olam toýa bagly bilýänmi? Toý şoň ýaly käbir toýa barýan, seriozny adamlar eýle beýle özüň skrom jalyp barýan. Ýöne şeýle adamlar ola edil özüň ýaly gülüp durun, şeýle näme adamlar şo toýlarda arkaýyn tansa medýän bile de girip dans edýän şoň ýaly nemeler. Şumadan bolýar, ýöne edil öňki ýaly bolmasa da şo toýa göre ediberýär. Gülhan Açylowadan gelen sonra Farhat Oraýewiň gruppasyndaky dans edýän gyz, ýagny oýunçusy öz dogonumyş diýerler. Bu çynmy hadýa? Dogonum awa çykdy ýanymda. Edil disklerde başga tanşygylaram bady, ýöne köprak wagt şol dogonum çykdy. Şonu imet vidu naверное, da. Dogonum menden ol dogonum. Şo çynmy ýokmy şonu biljek boldy. Ni köpsini gyzyklandyrýan soraklaryň biri eken. Ýene bir agdalar köp gyzyklandyrýan soraklaryň biri senden bolak diýen klipiň sen öz durmuşyňdan alnanmy diýär. Senden bolak. O şo öz durmuşymyzdan alyp klip etdik şo wagt. Gödeklikten baş kinemge bela keldi yağılıp koşa koşa cidalikten nida keldi yağılıp. Şeýle bir zatda Farhat, çağalyň gyn geçipdir, doğrumy? Çağalym şeýle diýen ýaly. Şo arada bir azajyk bir aýdyp berseň, bir bilsek. Ýagny diýjek bolýanym, häzirki nesilem şu senin çağlyň barada azajyk bilsin. Ýagny başga ýerden bilip bilmeýär. Şolar ýaly interwýudan, şolar ýaly bir gepleşiklerden bilmeseler. Başga ýol ýok da. Şunky ýaly gepleşikde bir azajyk bolsa da özümiziň çağlymy, özümiziň geçmişini aýdyp bilýär. Şunu hukmanmay aýtmak mena dogrymaýsam ýatlasym gelmeýär şo gülleri. Elbette sen ýanky diýişiň ýa gyn zatlar, gowdärli zatlar ýatlasym gelmeýär. Ýöne eger men üstüne basasym gelen ok, hukman aýt diýesim gelen ok. Ýöne eger aýtsaň men pikirimçe köpüs üçin höwesem bolar, bu motivasiýa da bolar. Şol derejeden şu derejeye gelmegiň bir tapawudy bar da, häzirki ýaşlar üçin pikirimçe bir höwes motivasiýa bolar. Bola aýdyp berýän Murat. Ben roz bilýärmi? Ejem gatga görýärdim. Men şo bada ejem pahyr sewda edýärdi. Sewda edýärdi. Onuň bir tapar şeýle bolýar da. Kakam sürücü. Postoyanly şol avtobus sürýärdi. Ejemem bolsa sewda edýärdi. Elbetde indi ol şaglary biziň aladam edip de. Onuň bir sapar şu hiç ýadymdan çykmaýan nemede şu kakam bilen urutma bardyk. Bir wagzala bardyk. Onuň ejem pahyr daýym bilen sewda edýärdi.
Onun bir şu kadr moment iç yadından çıkan nokta. Maşinine oturun kakam bilen. Yine daim bilen ecemem yankı poyzu da atlar yükle otururlar. Daşar yurda da adark gidiyorlar da daşar yurda da adark gidiyorlar. Daşar yurttan alıp geliyorlar eşik beşik onun bäri satıp da etti. Onun yankı seyret turun poyuz yörap var ya. Ecem bilen daim yankı yörap var yani poyuzu. Yani haltalar yükle otururlar bilen. Men şol seyredip ödün pikiret poyuda münmeye korkyan adam. Poyud yörap var yaka yankıda görüp neyle olan da. Men şonu batı qakarım yani kakama bilen men. Men yani nem için erkeğin etmeli işini ecim edip böyle. Ondan men şonu öyle söz verdim. Men idim haçanla ululup öldüm. Bazen başlasam ecemin şol çekken azaplarının rahatını görkelerini iple. Men şu arkamda götürecek ecem deyip öyle söz verdim. Yani olsa da durup bilmedim sebebi 2001 yılı ecem ayrılıyor. Ecem ayrılıyor. Onun bir yıl geçip geçmen kakam öyleniyor. Onun ay öyleniyor da bor diyes. Ben avval çağı bor diyes yenim yani belki doğanlarımın fikrini aydiyanla ay erkek adamlar öylenmelidir deyip öyleniyor. Onun biraz vaktin çağlarını getirip başlaya. Ol vaktin bizim garröyümüzü belki menden ulu doğanım bilen 2 yaşayaz. Eyleki doğanlarım erkim öd maşgalası öd aladası erkim öd öyünü yaşaya. Bidem menden şu ulu doğanım bilen şu öyde yaşayadık. Kakamam başı öyde bilen bolsa ay bir ay 2 ay öyde bolsa yani 6 ay 7 ayla 1 yılla gidiyordu. Komandirovka uğru diyorlar. To Aşkabat, to Balkanlıya. Onun şu elki 1 yıldan öylönünden son çağalarını getirip başladı. O keleyinin çağalarını öye getirdi. Şimdi bu da atlar bilen menadır. Şuma sen diyen son men neçe yıl içimne saklanıp gelen gep aydan hatta men doğanlarıma da aytıp vermedim şu gepleri. Ya kakam gözden bilen ok. Ondan 2 yıl geçmen elk menle yaşap yürün ul doğan maylı. Olayla onun öyde uruş başlanıyor. Ay doğanlarım kakama nerede sen üstünden sen derdinden şeyle de atlar bolup oturuyor. Ay kakarın kimden çıkaracağım bilen okta. Onun yankı elki doğanımın yadan koşkuları vardı. Öz öyümde öz özüme bigane deyip belki menden ul doğanım şu bakanın kakamın ayalının çağlarını getirip başlan son şu vakt için alıp da ediyana ki mena çağı o vakt yani bir neme demem. Onun şeydi doğan mayırlan son şu uruş nemelerle kakam gidiyor öyden gidiyor ayalının ka gidiyor. Ay onun merkeler geçiyor da ediyor eğitiyor beytiyor kakam yine geliyor
O yine düşünşeye sahip. Inni gelip seyretmese de bolan nokta. Yani iki ödüm aldım da. Öyde hiç kim yok. Bana seyredere. Onun kalkım yan kaçışmayalı yine öyde bir kaybolyadı. Komandirovkaya gidiyor. Keleyem yanına gidiyordu. Ben iki ödüm yaşayadım. Aynı İyiç. O doğan kavarıp İyiç yani onun. Gene bir kardeşimiz vardı barıp İyiç yani onu. Öyde ödüm yaşayadım. Ondan aşağı böyle gelip ay oynap da aydık gelen, okap da aydık gelen. Akşam yatacak vaktim aydım koyup birlay kovucu ağlap içimdekileri boğunu çıkarıp yattıydım şeydi. Başı gün ne diyen yaşon aldı bilen. Şu gülleri görüp bilemek men çalt ulurdum. Men hem 7-8 klassa men uladım deyip fikir ederdim bilen. Biz bana sen oňaly bol, sen oňaly et deyip terbiye veren adamam bolanok. Sebäbi doganlarym öz aladasy bilen men özümü terbiyelep özüm ulurdum bilen. Opşym şeyler günler geçti. Ana Hudağa şükür. Şu bir söz var da öňüň gelenden soňuň gelsin diye bizde bilen Farhat. Allah'a şükür. Farhat ne? Şu tayda şeyle bir duygulu sorulara zatlara girdik ve senden bir kiçirek haýyşymyz bolar. Mümkin olsa duygulca bir aýdym aýdyp berseň bize. Duygulca aýdym. Ay bolýar şu ýaş döwrümüz barada. Gep açdyk, eje barada nem etdik şu eje barada aýdym aýdyp beräň. Başlyny. Yarım köňlüm kanat olsaydı, gödek kalbim didar kunsaydı, saçları ak hasta bolsa ham, arangizda onam bolsaydı. Yarım köňlüm kanat olsaydı, gödek kalbim didar kunsaydı, saçları ak hasta bolsa ham, arangizda onam bolsaydı. Hop yaşadım, yaş kalıp kettim, közlerimde yaş kalıp kettim. Yaş boladay erkelep aytdım, arangizda onam bolsaydı. Anası var köňli aýdama, davrelerde yoki toýdama, süngü katar süngü joýdama, arangizda onam bolsaydı. Farzandlaryň toýun körmegen, nabireler boyun körmegen. Ey geç bolmasa 40'a kirmegen, arangizda onam bolsaydı. Yarım köňlüm kanat olsaydı, gödek kalbim didar kunsaydı, saçları ak hasta bolsa ham, arangizda onam bolsaydı. Sesine sağlık. Duygulandırdın mana şu. Köp duygulandım. Gel bir minut dince alayım. Ondan başlayalım. 1 minut dince alayım. Farhat bilişine göre bizim himayetkarımız Yeni Kapı'daki Fitch House Bambiçski Türkmen taramlarımız. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldiniz.
Daşar yurtta bize Türkmen taamlarında küyüt etmeyen salgıyımız Fitch House. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ünlü olsa üçüncü katımızdan var. Doğru mu? Fitch'i, somsa, yürük, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, bana bu zatla karşısında durup bilemok, bana noş olsun, işlemem açık olsun. İlkinci gezek, haçan bir gıyda aşık oldum. Be. Gatı kıyın soru verdin edene. Jinka görür neme yani gepleşiyor. Indi seret şunkyal bir hatta gelecemden odalkı gürünler geleceğim göğüne değmez diye fikir ediyen yani bolap bileyecek bir hat. Yo değişen конечно. Ol emme de bilýän önkü durmuşum bu arada. Tak. Haysam kam men diýen. Ya birincisini ayt, birincisini. Hakyky ilkinji ýerde aşyk bolam. Men çağa döwürdäk ol çağlykda o men pikirimçe olar hasap däl. Näçe 2005'te okudum. 2006 yıllarda bir gıyda aşık oldum. Öylünyen şu vakt çoğun ýaly Niyetim var. söýüşdik da etdik. Öylünyen deyip ucu nemettim. Yani şeyle sebeplere göre öylünmedim. Şu 2006 yıllar Onna şu soralar, yine bir sora batı da izinden bir gıydı eşittik diýerler, ýazýarlar şeýle yine soralardy, agdalar, ýani muştaklaryň. Şu bir gıydı öýlenmeli niýeti bar eken, ýöne näme üçin şoňa öýlenmedi de başga gıydı öýlendi, şoň sebäpleri zat bilsek, şo dogrymy ýalanmy şonu diýmek şo bolýar. Sen şo 2006-njy ýylda bir gıydy bilen söýüşdiň, ýagny aşyk boldun, gepleşdiňiz. Ýöne käýür sebäplere görä düşünşmän goý bolsa etdiň, dogrymy? öýlenmeli diýip bara onu adamlar onu bilen ok. Men öýlenjegimi, men şoňa şo öýlenýän zat diýip oňal gürrüň zat men pikirimçe çykan ok. Men özümçe şeýle aşyk bolup söýüşip men seni öýlenjek, men sana diýip nemetdim. Olam yok, maňa paka wagt däldi. Şey diýem, ýanky elki nememiz bolmady. Ýöne emme zat Allah'ın elini şoň üçin emme erdadyň öýle wagty bar eken o. Ne? Inni geleceğim bilen näde tanışdyňyz? Geleceğim bilen toyda tanıştım. Olam näyle bolýar? Men o wagtda munkaly toya çykyp ýören wagtlarym däl. ABM bilen ýören döwürlerimiz. Şo wagtlar toya barýan Seyit şäherine Umit Bazarow bilýänmi ýokmy? Umit Bazarow. Hawa şolar toya barýa Seyit şäherine. Oňam ýalki muzykanda Artur diýip muzykanda men gaýnagam da. Olam şo wagt şoň gruppasyna çalýady. Benim şu ýanky Umit bilen görşeýin, Artur bilen görşeýin, toy göreýin diýip olaň ýanyna barýan salamlaşma. Bulaň ýanyna durun, aňyrdanam 2 gyýd geçip barýar. Iki gyýdyň biri men medeniyetde işlän döwürlerim Türkmen awada men tans etýärdim. Tans grupy bilen gelýärdik, tans etýärdik. O gyýdym galkynç etrawynyň medeniyet öýüne işläp, şolaň nemesi bilen tanşylar bilen gelýärdi. Şondan tak tanaýardym da men ony. Inni ol gapdandakyny. Onuň menem elki öz gelinim görkezip neme diýen?
öz ağasyna diýipdir näme. Ey, goja zatlar bar eken, zat diýip görkezip bilen. Bilem aka on gigiselegini. Olum diye yankı Umit Bazarfa diye aydımçısına diye Umit diye söyledi ama diye gelip diye ben jim görkezip diye koca zatlar bar eken deyip dur abi zat diye yüzüm kızarıp ne mi diyeceğim bilem ama yok o kaptanına kıyızılan biz bilet ansaydiyiz el kıyızılan biz bilet ansaydiyiz zat deyip şu alıp çıkacak situasyondan çıkacak koylan bolan ama umidim diye ay neme diye giyev olur da zat deyip şeyle neme deydi aşağı Get oğlanladı. Hava perişteler amin deyipti şeyle ondan son taptım normal tap şey tanışıp nemedik gittik Hudaýa şükür. Meşhur tanıymal aydımçılardan kimler bilen fit ettin? Meşhur tanıymal aydımçılar bilen Hoca Halipa Hacı Mahmedov bilen etdim. Firuza bilen etdim. Ahmet Atajanov bilen etdim. Bollay şu üçtü bilen etdim edýän. İleride nesip bolsa, yankı tanıymal aydımçılarımızdan kimler bilen fit etmene niyetlerim var, duýada aýtmaga niyetim var? Niyetlerimiz nesip bolsa şu Sökoç Maýew bilen duýada sekmi diýäs men aýtdym. Olam bolady dany aýdym enemedeli, bir goja aýdym tapaly. Şeydi we goýduk nesip bolsa inşallah uğruna. Stilleriniz hem ýakyn Sökoç Maýew bilen aýsan gowy bolar, men pikirimçe. Ha, nesip bolsa. Farhat sen oğurluk aydımları näl seredýän, näl garaýan? Sonra moda vallahi. Oğurluk aydımlar. Muştoklaryny, biziň agdalarymyzy has gyzyklandyrýan soralan bir şey. Bilen bir döwür brat şol ben oğurluk aydym diýmäli şo daşary ýurt diline aydymlary türkmençe öwrüp aýtmak moda boldy. Hawa. Ýadynda bolsa şol Ýadynda. şo bir daşary ýurt diline Kim birinji aýtsa şo tutýa. Hawa. Daşary ýurt diline aýdymy türkmençe öwrüp aýtsa şol aýdymyň türkmençesi çykypdyr. Gaty gowy çykypdyr aý. Zat diýip şey diýip diňleýärdik-de. Eni şol daşary ýurt diline aýdymy türkmençe öwrüp şonu aýdyp diňleýäjä ýerini ýetirip bilmegen men pikirimçe uly zatmy kalýan. Sebäbi şol oğurluk aýdym bolmayan bolsa şol wagtam adamlar çürtgesik tanqid ederdi meselem diňlemezdi şonu. Ay näme edipdir diýip-de. Şo diňlenýärdi. Ýöne inni şo äder uje bir ýyllikda ünsürilip başladı şo zatlara aýdymçylar özlerimizem inni aýdaba şu afterski da edeli. Öz adymy çykaraly diýip şey dip näme edip başladyk. Inni inşallah asy hoş diňe afterska geçip giderler. Ýene bir ýyldan näwern ýeter joda. Sungaty değişli däl sorawlardan bereýin. Nämeden gorkýan? Nämeden gorkýan? Ýakynlarmy ýitirmekden gorkýan. Iň uly üstünlüğün we şowsuzlugyň barada aýdyp ber. Iň uly üstünlügime Hudaýa şükür şu derejäge ýetenim men. Men şol aýdyp başlanmadan bäri ben arzum türkmen awadyň içinde tananmakdy. Şäherjiň içinde, şu şäheriň içinde tanalsam bolýa diýen arzum bardy. Ýöne Hudaýa şükür ondan köprägine yettim. Hudaýa şükür. Şo gowy ýeten derejem kaýnýan şo. Çekseň zähmet, ýagar rahmet diýilýär-de. Nakyllarymyz bar, ata sözlerimizden biri. Ve inni iň bir şowsuz bolan bir wagt pursatdan aýdyp berseň. Şowsuz bolan pursatym
Inni durmuşda şeyle değil mi? В общем, durmuşda doğru değil mi? Durmuşda şovsuz bolanım pursadım adama yaxşılık etjek deyip kösenenim özüm näme diye gazyga düşenim adama yaxşılık edip şondan ziyan tapanım iň şowsuzlyk şo boldy men. İki sapar boldy adam. İki sapar boldy, iki sapardan yine şo zatlar sapak bolandan soňra yine üçüncü sapar yine şo zat edip ýöne ondan gowy çykdym Hudaýa şükür. O toşna sapak boldy. Şo şowsuzlyga boldy. Şular ýaly bir zatda Farhat, ýene şular inni adama kömek etmese de o da bolanok. O tarafı da ba ve yine bir tarafı çağa yürümeni yıkılıp öwrenýärde bizim durmuşumyzyň soňuna çeli diňe ýalňyş öwrenýär. O. Senin güçlü tarafın näme? Güçlü tarafım ilki bilene ol bir zat etjek bolsaň emme zat ýaly gaýtşymda Allahyň elinde. Ýöne men özümiň şol gowuryan tarapym özümde men bir arzu etsem bir zady. Men şoňa ta ýetdiňçe goýamak. Men şoňa najejda bilen ýaşaýam, men şoňa ýetdiňni. Şo maksat bilen. Orus dilinde aýdymyzda çel üstürmilýonly. Doğrumy? Da. Özüňde halamayan häsiýetiň näme? Özümde halamayan häsiýetim gaty nispokojnaya. Men dynjalyp bilemok. Hemme zat howlu edýän, gysyny edýän. Birerik dynjalmaga gitsek de kellämde diňe pikir näme etmeli? Şo kellämde diňe pikir kellämde. Şo halamayan häsiýetim arkaýyn bolup bilemok. Meselem toyu gidýän bir ýere şo taýyk men ir barýanym bolsam şoň howlup gidýän. Şo halamayan häsiýetim borlay diýip bilemok. Şo halamayan häsiýetim bar. Farhat, senin üçin güç nämedi? Güç agdywirlikdim kaýyn. Güç agdywirlikde. Ýa-ni diýdiň, men rehimli, men bir nalynyp dursa, men dady demok, şoňa çydap geç gidip bilemok. Indi şo soraňa baglaýyn. Haýyr, sowab üçin muht çykyş eden ýerleriň boldymy? Ýagny gel birazjyk açyk dilde aýdanda muht toý sowan wagtlaryň boldymy? Muht sowan toýlarymyz boldy, ýöne assam ol garyndaşlar bolýar. Şolaň meselem käbiriniň ýagdaýy ýok. Käbiri ay garyndaşyň bolýar, men şonu kömek edýänip şoňa muht sowlan toýlar boldy ýöne. Edil men toýuma muht gelip berýär, men ýagdaýym ýok diýen neme предложение şu wagtda şöyle bolmady. İleride kemmal bir ýüzdense sana bir haýyr sowab üçin toýumy sowup ber, kömek et diýse, kömek eder misin? Hakykatdanam ýagdaý ýok bolsa, onu da halal ýoldan ýörýän bolsa ederim. Miçda Oraz Muradowdan gelen soru. Durmuşda tötenliğin tılla balık tutmak bahtı nesip etse, onu da üç dileğini yerine yetirýän diýse, näme diýerdiňiz? Çynyňyzy aýdyn diýipdir. Näçe dilek? 3. 3 dilek. Zolotaya rybka. Aynol näme diýär? Kak et сказка, da? Nawo? Erteki. O da Allah'dan başka hiç kim bilmeýär. Arzuňam boljak işem.
Ýöne bola gepin gelşigine göre diýsek, üç ardy okman näli, iki ardy diýerdim. Olam ejemiň bir diýdaryny görmek. Mena şolary aýdardım. Inni gelýäs iki soragy jogaplarymyzdan. İki soramyz bola. Ýok, soramyz bola, iki jogap bola. Sen içinden saýlayan haýsy olsun. Başladı onu. BMW ya Mercedes? Mercedes. Habib ya da Conor? Conor. Snickers mi, Mars mı? Da. İkisem oy. Snickers. Maral İbrahimova mı ya Dilber Rahmanova? Aha. Dilber Rahmanova. Çay mı, kofe? Kofe. Cristiano Ronaldo mu ya Messi? Ronaldo. Anlam. Futbol mu ya UFC yani MMA? Futbol. Futbol. Sen mi özüm futbol oynayardım. Ondan. Devam etdik. Farhat soralımız belli bir derece geldik, belli bir yere geldik. Yeni senden bir kiçire haýyşymyz bolýar da. Mümkin bolsa lewabymda aýdymyny janly şekilde yerine ýetip berseň. Levama. Baş üstüne. Yakasına bağlaş yar, çekip çekip lebabıma, gün bilen su salamlaşar, o müşkün döküp lebabıma. Meşhur nari gülabısı ağaltına ey obası ey hayırlıdır er sabah ey kopuz kakıp lebabıma hayırlıdır er sabah ey kopuz kakıp lebabıma ey aptasum lebya kadır amu derya ezzetler boyudur gelinler dostlarım mihman bolun lebabıma mihman bolun lebabıma mihman bolun lebabıma. Tüylüme. Sesine sağlık. Minnettar. Farhat, yankı diýişmeýär, soralymyz belli bir derejeye geldi ve senin yine bir 2020 bundan beýleki maksatlaryňy bilsek, smugotda näme maksatlaryň bar? İleride Maksatlarımız ay şu inşallah düne işlemek, klip çıkarmak, her ayda bir klip, her aya bir klip edersin niyetlerimiz var. Kalverse 2 klip o masalalarımız tayin birazcık ben ödüm Türkmen amatda bolan soň hem studio hem de Aşgabatda audio studio, video studio hem de Aşgabatda bolan soň birazcık yetişmek kıyınrak. Şoň üçin materiallar tayin inşallah gidip işlemeli. Şeýle aya bir klip çıkarmak niyetlerimiz de bar inşallah nasip bolsa. Bizim azalarımıza öz muştoklaryna aýtjak, goýjak sözleriň bagysy aýtsaň sen dinlesek. İlk bilene şeýle durmuşy bir de peşkeş beren Ahırman arkadamyzy
Gurbangulu Berdimuhammedowa köp sağ bolsun aýdýan. Bize şeýle aýdymçylara, sunady işgärlerine şeýle mümkinçilikleri döredip beren üçin köp minnetdarymyzy bildirýäs. Mejetime agzalarına, awlalara, hemmesine sağ bolsun aýdýas, minnetdarlyk bildirýäs. Bro saňa. Köp sağ bolsun aýdýan. Men gahar edip gördüm bilýärmi? Öde rozik bize yakın, bizim ziyom. Yönü näçindir men çağıran ok diýip neme edip gördüm. Ya kälik aýdyşyňa her dadyn öz wagty bar eken, o çağıranyňyz üçin köp sağ bolun, minnetdarlyk bildirýär. İşiňizde üsuli bar diýen olur. Janyň sağ bolsun. Iň esasy dinleýijilerimize köp sağ bolsun aýdýan. Şol dinleýijiler bolmasa biz kim dinlesin? Allahan şolary bizden aýyrmasyn. Elmedam şu dinleýijilerimiziň gowunyny bize hyzmat etmek nesip etsin. Janlar sağ bolsun. Köp minnetdarlyk bildirýän. Menem öz gözegimde minnetdarlygym bileresim gelýär. Seniň myhman bolanyň üçin, ýok diýmediň üçin we bize himayetkerlik edýär. İstanbul'a gelsen Kökman myhman ederiz. Yeni Kapı'daki Fitch House, Türkmen tagamlarymyz, Devran diýär, Bambiçski Türkmen tagamlarymyz. Başka da näme? Şu wagt sen ýalga geçip duran oglanlara köp sağ bolsunlar. Jeyhun Studio ýalňyşmasam. Jeyhun Studio. Sağ bolun oglar. Şellik bilen Farhat özüňe gowja seret senen täzeliklere garaşýar. Hemme oglanlarymyza, hemmesine gyýlarymyza da salam aýt. Bolýa, sağmaja, sağman işlem. Sağ olun. Şeýlelik bilen dostlar, gepleşimiziň soňuna geldik. Farhaty goldamak üçin men Instagramyny, YouTube kanalyny goýup geçerin, geçip agza bolup goldap bilersiňiz we bizi goldamak üçin like, aşakdan tesbirlerini ýazyp bilersiňiz. Agza bolmadyk bolsaňyz, agza bolup bilersiňiz. Özüňize gowja serediň gepleşigi halan bolsaňyz, dostlaryňyz bilen paýlaşyň, ýadynızdan çykarmak. Hoş, sağ olun.